Yöne Peygambercan etdiýänmişdi. Birilerden çürüyüm mustahap. Mustahap diýdiň etseň sowabyn ma, etmäniň menen günäsi ýok. Yöne gün etelerlikde turamyzda sınja gidilýär, el ýüzümizi ýuýýas, bir dehretde kılaýlyň. Bir iki rekat namaz okuyaýlyň şo wagt. Bir namazyň adyna tehejjüd diýilýär. Selerlikde giyeceğin içinne, giyeceğin yarınna, arasıca yerde dehret bilen namaz okulsa, şol adam menen Allah Taala'nın arasında yıkıcı perde galyanlardır. Giyece okulan namazda Allah Taala bilen bendeň arasında fa nur var, perde yoktur. Acık fırsatdır. Belki wagtda şayet ömrümüzi bir dewlek turduk ya turmadyk. Emma arada acık fırsat. Bir ay inşallah turan vaktimizde